Salam hormatly tomoşaçylar. Saylanan habarlar gepleşigimiziň ýeni bir sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2020-nji ýylyň 28-nji noýabryna sanyna Halk Maslahatynyň başlygynyň Koreýa Respublikasynyň resmi sapary Aşgabatda Halkara Aýdymsaz festivaly açyldy. Hindistana barjak daşary ýurtlar üçin täze düzgünler iýleşmez berdiýip, Soçy toporuna tälim berýärli habarlarymyzy ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişlerini geçelim. Halk Maslahatynyň başlygynyň Koreýa Respublikasynyň resmi sapary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow resmi sapary bilen Koreýa Respublikasyna ugrady. Gahraman arkadaşymyz Aşgabatyň halkara howa mendiline Koreýa Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dowly ygtyýarly elçisi Shin Sung-chul bilen söhbetdeş bolup, soňky ýyllarda Türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň ötüşiň hil taýdan täze derejesine çykanyny belledi. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy saparyň maksatnamasyna laýyklykda Koreýa Respublikasynyň prezidenti we dostlukly ýurdun Milli Assambleýasynyň başlygy bilen hemde birnäçe beýleki dowuşuklaryň meýilleşdirilendigini aýtdy. Şu ýyl Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna 30 ýyl boldy. Şu döwürde iki taraplaryň hyzmatdaşlyk ösüşiň täze derejesine çykdy. Özara bähwetli taslamalaryň birnäçesi amala aşyryldy. Halk Maslahatynyň başlygy Türkmen Koreýa parlamentary gatnaşyklarynyň taryhyny, möhüm ähmiýeti boljak bu saparyň çäklerini Milli Geňeşiň Halk Maslahaty bilen Koreýa Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň arasyna özara hyzmatdaşlyk etmek hakyna ähnama şeýlede iki ýurdun wekiliyetleriniň agzalarynyň gatnaşmagyny resminamalaryň birnäçesine gol çekmek meýilleşdirildi diýip belledi we bu gazanylan alalaşyklaryň strategik häsiýeti eýe bolan hyzmatdaşlygyň ähli uğurlar boýunça ösürilmegini giň ýol açjakdygyna ynam bildirdi. Şeýlede Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy noýabr aýynyň başynda Türkmenistanda Koreýa medeniýetiniň günleriniň ösünlikli geçirilmeginiň iki dostlukly döwletiň halklarynyň arasyna medeni ynsanperwer ulgamdaky hyzmatdaşlygyň ösürilmegine möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýany bolanyny belledi. Koreýa Respublikasynyň elçisi Türkmenistana iki ýurdun arasyna ýoly goýulan gatnaşyklaryň mundan beýlekde dürli uğurlar boýunça ösürme uğruna döwlet derejesine zerur tagallalaryň edilýäni üçin hoşallyk bildirip, Halk Maslahatynyň başlygynyň Koreýa Respublikasyna şu ýerde resmi saparynyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň taryhyny täze sahypany açjakdygyna ynanýanlygyny nyktady. Halk Maslahatynyň başlygynyň uçury Seul şäheriniň halkara howa mendiline gelip gony. Bu ýerde Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygyny Türkmenistan Koreýa parlamentary dostluk toporunyň başlygy Lee Dalgon we beýleki resmi adamlar garşyladylar. Belent mertebeli mehmanyň gelmegi münasibetli ýazylan haly ýodajuň uğruna hormat garaguly nizama düzüldi. Ýokary derejeli mehmanlar kabul ediş talyna Koreýa Respublikasynyň resmi wekili bilen çaý başyna gyýyska söhbetdeşlik boldy. Onuň dowamyna Lee Dalgon Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygyny Seul şäherine garşylamaga şatdygyny nyktady we şu ýerdeki saparyň iki dostlukly ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň täze tapgyryny açjakdygyna ynam bildirdi. Halk Maslahatynyň başlygy mehirli kabul edişligi üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanda iri önümçülük toplumlaryny gurmak boýunça bilelikdäki taslamalaryň amala aşyrylmagyna işçiň gatnaşýan Koreýa Respublikasy bilen hyzmatdaşlygyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan açyk kapylar siýasaty netijesinde üstünlikli ösürilýändigini belledi. Şu ýerdeki saparyň netijeleri boýunça gazanyljak alalaşyklar gatnaşyklary hil taýdan täze dereje çykarmaga hemde siýasy diplomatik söwda ykdysady, medeni we ynsanperwer ulgamlardaky hyzmatdaşlygyň hemme taraplaryň ösürilmegine ýardam bermeliler. Türkmen toporunyň başlangyjy bilen döredilen Türkmen Koreýa Işgörlük Geňeşi hemde söwda ykdysady, ilmi tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça hökümetdara Türkmen Koreýa topory uzak möhletlerini esasdaky özara bähwetli hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin amatly şertleri döretýärler diýip söhbetdeşler bellediler. Söhbetdeşlik tamamlanandan soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Seul şäheriniň halkara howa mendilinden kaşan Lotte mehmanhanasyna özü üçin niýetlenen kabulhana urady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Koreýa Respublikasyna resmi sapary dowam etýär. Aşgabatda halkara Aýdymsaz festivaly açyldy.
Şugun Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkezinin Mukamlar Köşkünü, Milli Aydymsat Sungaty Dünýä halklarynyň mirasyna atly halkara festiwaliň we maslahatyň açylyş dawarasy boldy. Dawaranyň başyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň festiwala we maslahata gatnaşjylara ýollan gutlugy koldy. Gutlugy üçin medeniýet we sunugy diýişgärleriniň gyzgyn el çarpyşmalary tüýs ýürekden çykýan hoşallygyň alamaty bolup ýanlandy. Festiwalın açylyş dawarasynyň dowamyna nutgu saatlarymyzdyr halk aýdymlarymyz ýerine ýetirildi. Şeýlede Iran Islam Respublikasynyň medeniýet we sunugy saatlarynyň Täjikistan Respublikasynyň Juraýew adynaky Döwlet Filarmoniýasynyň aýdymsat toparynyň Özbekistan Respublikasynyň Xarezm welaýatynyň Saly drama teatrynyň aýdymsat toparynyň Türkiýe Respublikasynyň Türk dünýäsiniň sady we halk tans toparynyň Gazakystan Respublikasynyň Gazalorda Filarmoniýasynyň Akmeşit folklor toparynyň Qırğız Respublikasynyň etni oş folklor etnografiýa toparynyň Azerbaýjan Respublikasynyň medeniýet we sunugy saatlarynyň Russiýa Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň Alpar etno toparynyň çykyşlary dawara gatnaşjylar tarapyndan uly ruh belentlik bilen garşy alyndy. Festiwalın dowamyna daşary ýurtly sadanlaryň türkmen kerdeşleri bilen dörejlik duşy we ussatlyk sapaklary, daşary ýurt aýdymsat toparlarynyň konserdi. Şeýlede mehmanlaryň paýtagtymyzyň gözel ýerlerine gedelenişleri meýilleşdirilýär. Hindistana barjak daşary ýurtlar üçin täze düzgünler. Hindistanın hökümeti ýurda gelýän daşary ýurtlar üçin täze düzgünler geredi. Bu täze düzgünler güýje gerdi. Hindistanın Sağlyk Goraýyş Ministrliginiň habar bermegine görä, Hindistana barjak ähli syýahatçylar New Delhi Airport in portalynaky sowalnamany doldurmalylar. Şeýlede New Delhi şäheriniň Howa mendiliniň web sahypasyna Hindistana barmadan 72 sagat öň alynan koronavirus ýokunjunyň ýokdugy hakyndaky PCR barlyk netijenamasyny elektron görnüşde ýüklemeli. Sağlyk Goraýyş Ministrliginiň belläp geçişi ýaly ködürlenen ýalňyş maglumatlaryň jinayet jogapkärçiligine çekilmek işine alyp barjakdygyny bellenildi. Mundan başga da uçur bilen baran ýolagçylaryň beden gazgynlygy ölçüleri Hindistana baran syýahatçyda keseliň alamatlary bar bolsa, onu lukmançylyk idarasyna izolýasiýalar ediler. Eger lukmançylyk barlygyndan soňra virus alamatlary bolan halatyna onuň bilen ara gatnaşyk saklan ähli adamlar anyklanyp karantina alynar. Hindistanyň giriden täze düzgünlerine görä, COVID-19 lukmançylyk barlygy 5 ýaşdan kiçik çağalar üçin derur däller. Hindistanyň içeri işler ministri şu ýylyň 15-nji oktýabryndan ýüreti gatnawlary bilen gelýän daşary ýurtlary syýahatçylyk wizalaryny berip başlady. Ma'lum bolýarly, 2020-nji ýylyň martyndan Hindistan koronavirus pandemiýasy sebäpli syýahatçylar üçin gapylaryny ýapypdy. Ýyldaşmaz Berdiýew Soçi toparyna tälim berer. Ýyldaşmaz Gurban Berdiýewiň Russiýanyň futbol çempionatyna dolanyp geljekdigini habar beripdik. Ol Iranyň traktor toparynyň ýol başlasy düzümünden özüni Wikipedia-dan boşaltmak üçin ýöz tutup, munyň sebäbini hem Rus futboluny dolanmak bilen görkezipdi. Berdiýewiň Rus futboluny dolanyp gelmegi bilen baglanşykly dün Rus metodiny habarlar çykdy. Gurban Berdiýew 2,5 ýyllyk şertnama baglaşdy. Ol mundan beýlek Russiýanyň milli çempionatynyň düzümüne çykyş etýän Soçi toparyna tälim berer. Soçi toparynyň ýol başlasy Boris Rotenberg muny tasdiklady. 70 ýaşyndaky tejribeli tälimçi Rus futboluny gazanan üstünlikleri bilen hem meşhurdur. Soçi toparynyň ýol başlasy Boris Rotenberg Gurban Berdiýewiň tejribesiniň toparyň hassa uly üstünlikler gazanmagyna mümkinçilik berjekdigine olan anamny ma'lum etdi. Şu ýylyň iýun aýyna Berdiýew traktor toparynyň baş tälimçisi we tehnik direktor Wikipedia wellenni. Onuň tälimçiligine topar 11 duşuk geçirip 4 duşukda ýeňiş gazanyp 4-üsini utully we 3 duşuk deňmeden tamamlandy. Traktor topary 15 utuk bilen Iranyň çempionatyna 7-nji oruna barýar. 70 ýaşyndaky Gurban Berdiýew 2021-nji 2022-nji ýyllarda Gazakystanyň Kaýrat toparyna tälim berdi. 2001-nji 2003-nji we 2017-2019-njy ýyllarda ol Tataristanyň Rubin toparyna tälim berip, bu topar bilen 2 gedek Russiýanyň çempiony, 1 gedek Russiýanyň kubogyny we 2 gedek super kubogyny gazandy. Şeýlede Gurban Berdiýew 2015-nji 2016-njy mögsümde Rostov topary bilen Russiýada kümüş medalyň eýesi boldy.
Häzirki wagtda Sochi topory Russiýanyň çempionatyna 17-nji tapgyrnyň netijeleri boýunça 25 utuk jemläp 9-njy oruny barýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlede vice-premier Mehmedowanyň Fransiyadaky iş tapary Türkmenistan bilen Özbegistan demir ýol ulgamyny hyzmatdaşlygyny ösürýär. Türkmenistan Belarusiýa gynan çöllerdi. Ronaldo Saud Arabistanyň teklip bar. Messi karýerasyny Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna dowam etdirip biler. Tokayev kasam kabul etdi ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtynyň okap bilerdiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, bugünkü saýlanan habarlar gepleşigimizde size getirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimizin innik sanlaryna ýakyn wagtda saýlanan habarlar gepleşigimizde diýdarlaşýança hoş sag bolun.